Assalamu alaikum Türkmenistanlar. Assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakımrat Türkmenistan'ın Halk Hareketi'nin Türkmenistan Demokratik Saylowyň gurnanlarynyň biri. Hem de liderim. Başlarsın şuňky efir men bir hili emosionalny geçiren ýönümi ýatyp bilmedim giýjesine. Men dünkü canly sesimde maňa sorak berdiler. Siz 14 ýaşly ogluny öldüren barada näme habaryňyz bar diýip Türkmenistan. Men çynymy aýtdym şo wagtda. Men hiç zatdan habarym ýok. Nähili bolan zatlaryny. Sebäbi o nerden gelen o istoçniklara men inanım ýokdy da. Osaň biziň devletan aktivistler bize uğratdy videolaryny. Ondan başga Türkmenistanyň içinden gelen habarlar boýunça men gijesini ýatyp bilmedim. Ýatyp bilmedim bu näme adalatsyzlygy. Nähili boldy? Könörgençli oglun Süleyman Tursunbayev, kakasy ony yaş wagtyna kemala getirip, iýmän içmän, ogluny goçak çempion etjek bolup, ony ýörüte gidip Bawara Olimpiski rezerw mektebe goýup, şu hemmesi çağasyna bolsun diýip. Men häzir şu ýagdaýda durup bilemak, Ziyada Hojaýewiň ejesiniň ýerinde. Öz çağasyny ýitiren. Siz bir zada ünüs beriň agry. Çağany öz eli bilen şotaýa ölümini alyp barar ýa eden ýa bolup dur. Ol oglun, goçak oglun çempion boljak bolup höweslenip otaýdy neme diýip ýör. Muny yegerleriň ahranniklary, şolaryň ahranniklary we bykylary, şolaryň iksana bar eken şolaryň arasynda. Uzan Serdar Berdimuhammed ayal tarapyndan dowlary we enemeler bar eken, garyndaşlary, hem de Çakanowlaryň adamy, ministr Nuturynjy. Şol alyp gidip ýenjip ol ogluny näme diýme, prosta owaş diýip eden ýalypdyrlar. Berde hemmesiniň günäsi bar. Hemmesiniň doktorlaryň Aşgabatdaky şu birinji öçür kömek etmedigini, alkydyň köne diýen. Hemme zat bar ukybyny goýup şotaýdyk şol kömek etmelidir. Şu biziň hemmem sistemamyz ýykylandygy bildirip otyr. Hemmesi. Men tire paraşçylyk garşy ýöne şörde bir neme çykyp otyr. Näme üçin ahaldan ahalyň oglary birinji mesde alaýmaly hemme ýerde. Näme ol enede dowlanda altı gyzyl çemçe bilen doglaýarlar. Näme üçin biziň oglary vilayatdan oglary şeýle bolmaly? Biz näme üçin şu zatlary ýol bermeli? Adamlar, siz haçany içinde ýuwaş oturjaksınız. Siz şu ýuwaş oturanyňyz bilen siz öz gulçylygyňyzy görkezýäňiz. Siz hemmäňiz häzir ýuwaş otursaňyz, şu Berdimuhammediň tohumynyň hususy zatlary bolýaňyz. Sebäbi siz oýlap otyrsyňyz. Biziň çağlarymyz diýmez. Onkyň o bendeçilik diýip. Ýok, bendeçilik däl. Siz hemmäňiz şu diýişlik bar Türkmenistanlara. O eskerler aradan çykdy, nemedir? Maşynadan öwrülip. Olar gulýaly nemetdiler. Şolda da siz ýuwaş oturdyňyz. Bir aýalyň ýekeçi ogly şotaýdy. Aradan çykdy. Kim oňa garransoň çörek beren? Siz oýlanşýaňyzmy? Türkmenistanlar, wagty geldi, yeter bular üçin. Men size öňlerem aýtdym. Şu Hramlar, Jradanlar Türkmen halkyny gyrýarlady. Ine baş şoňa subutnama. Siz hemmäňiz oýlaýaňyz, çaý suw bolsa bolýa, uruş bolmasa bol. Uruş eýýan başlandy. Berdimuhammedow şu Jradanlaryň tarapyndan. Siz Türkmenistanlar gyrma. Siz şolar tarapyndan uruş başlandy eýýan. Siz ýuwaş, siz imsim otyrsyňyz. Ýuwaş otyrsyňyz. Nirde siziň batyrlygyňyz? Nirde siziň namyslygyňyz? Mertebeňiz? Ine taşyňyz ýeline ýüzlenýän könörgünç halkyna siz ata babaňyz şolaryň gany ýokmy, sizde galmadymy? Näme üçin häzir azyr bolup hemmämiz şu ahaldan gelen gelmişekleri elinize alıp şolar zalojniýa edip saklamaly. Adalat soramaly. 7'sini bilemek, 7'si geçendir uje.
Tursunbayevlaryň maşgalysyna. Ýöne 40-ny şu vilayet häkimiň öňünde etmeli. Bar türkmen halky ýygnansa şotaýdy. Vilayatyň halky. Şotaý dedim. İýiller baryp kim näme neme diýen bolsa kömek edin. Jaly bolsa jaly getirin. Neme çörek yetmez çöreğini getirin. Ýöne şu vilayet häkimiň öňünde 40-ny edin şotaýdy. Ýöne türkmen ýyly. Indi hemmäňize ýüzlenýän. Bar vilayaty. Siz ahaldan gelenleri hemmesini olar tutsak edin. Birinci oçut MHM'nin öňüne barıp olaryň dan hemmesini. Adalet soramak gerek Türkmenistanda. Şu Süleymanyň ýerde galmasyn gany. Şu adalet bolsun. Eğer adalet siz häzirden sorak talap etmeseňiz, siz hemmäňiz olaryň. Men aýdyşym ýalyňrak. Berdimuhammedyň hususy emlägi bolup otyrsyňyz siz. Bolarsyňyz. Başlaň men beýle bir emosionalne de otyryn, ýöne men aňarym bärim gelip otyr. Näle bu derejeye ýetdik biz? Nähili? Näme üçin biz ýuwaş otyrys? Ine Tunis'te şöyle vaka boldy. Tunis'te bir döwlet bardy. Şöyle ýagdaýlarda da. Bir oğlun özünü yaptı. Yoksa Sorbonne'dan kurtardı. Sorbonne üniversitet Fransa'da. Özünü yaptı, şu çydap bilmez şu ýagdaý. Şu zada getirmeli mi size? Halk turar ýal. Ine 14 ýaşly oğlanın ezipdirlere. Bagır deyin bagır galmapdyr. Öken deyin öken galmapdyr. O siz özüňizi koyup görün, öz çağıňyzy. 14 ýaşly çağıňyzy. Gelip bir bıyklar hakyky başgaça men aýdyp bilemem. O ýegerleriň telehranisini ezip ursalar, näme bilip oýlarsyňyz özüňiz? Men ogluma Orsetde ok diýende, bu men şüphelenýän şu Türkmenistanyň edenini diýip. Şonda men aňarym bärim geldi. Şonda men ýyrçak boldum men. Siz hem şöyle bolmaly hemmäňiz. Ol oğlanjyň çempion, Türkmenistanyň geleceği bolmaly oğlanyň. Süleyman Tursunbayev geleceği bolmaly. Seve ýaşlykdan judo zanimasiýa öz nemesini mertebesini goýman işleri. Hiç kim nemetmän. Yendi, birinci yer aldy. Men yegenlerim bar, bir topar ýegen, olaryň sportsmen. Men şolar ýerini goýup otyryn özüm. Birden şolar bilen bir zat bolsa, men näme ederim? Men özüm kast ederim bar, olarym kast eder, özüm hem kast ederim diýip otyryn. Eger men bir tokumdan bir ýerine deýseler. Eziz Türkmenistanlylar. Süleymanyň gany ýerde ýatmasyn. Galayly, Türkmenistanyň içinde kalsınlar. Men daşa ýurtda kömek etseňiz edin. Nirnäli kömek edip. Ýöne Türkmenistanyň halky, Türkmenistanyň içinde şu zatlary kaldırmasak, adalet sorakmasak häzir. Şu Berdimuhammed marionetkadan. Biz Türkmenistanlylar ömürlük gul bolup galarys. Men size ýene aýry gezek aýdym. Häzir ýuwaş otursaňyz, siz öz çağlaryňyz gul ýalys östürip otyrsyňyz. Sağ olun Türkmenistanlılar. Umidum var. Kalarsınız deyip. Sağ olun.